Salam, hormatly adamlar. Olya Çarıyo, hoş geldiniz. Salam gadyrly watandaşlar. Salam kemine. Hoş gördük seni. Aha. Bugün yine günün orta arasında hava bir çıkış edýäs. Wagtymyz şonuň ýaly gabat geldi bugün. Bugün edýän çıkışımız bilimsizligiň döreden krizisi diýä. Näme üçin hemmekim bilýär. Bilimsizligiň döreden dünýäni. Bu o biraz ýatlap geçeli sebäbi ýene täzeden ýurdun içinde ýagdaýlar ağırlaşıp başlapdyr. Yani belli de indi şu bildirip başlapdyr da şu ağırlaşan ýagdaý. Zatlaryň bahasy gymmat, adamlaryň elinde o hüner yok. Yeni näme diýip o ýa köp wagtdan beri gürleşip ýörs. Ýurdun içindekiler habar berýär, etiň bahasy gymmatlaýa, un gymmatlaýa, ýağ aram tap bolanok diýilen ýaly. Neme var? Indi bu taýda bir krizis var. O krizisin hem sebäbi bilimsizlik diýeli. O bilimsizligiň sebäbi näme diýilen nawa soralar çykýar-da. Şu gidip bilen ýerimize gideli bugünkü gürüňdeşligimizde şu tema boýunça. Balar. Bilimsizlik bilimsizlik elbette kriz döre diye esasen 21. asırdaky modern döwletler bar olan döwründe bilim bolmasa garyp galýan kriz çykýar, problemalaryny çözüp bilmeýän. Ýöne bilimsizlik nädip döreýär? Şonuň ýaly bir ullakan bir sora bar bu taýda. Şo boýunça bir gürrüň edeli. Olja çaryba. Bilimsizlik nirelerden döreýär? Sebäpleri näme? Näme üçin bilime talap ýok Türkmenistanda ýa bilim diýip bilim bilen gatykän zat gelýär, düşünje gelýär. Kanun, düzgün tertip gelýär. Kän zat gelýär. Hem şu görünýän zatlaryň hem meselem bilimiň netijesinde bir disiplinanyň netijesinde ortaya çıkan zatlar. Şoň ýaly Olya Çarıyo. Size söz beräýin. Bolýa. Ne şu biziň Türkmenlemizde bir düşünje bar-da. Atalar sözü köplenç ulanýarlar. Näme üçin atalar sözüni ulanýarlar? 21-nji asyrda şol atalar sözü gabat gelenok. Situasiýa gabat gelenok. Häzirki döwürde bolup geçýän krizise ýa situasiýa gabat gelenok. Şu adatdan daşary ýagdaýa gabat gelenok. Atalar sözü bundan bir asyr, 2 asyr öň ulanypdyrlar. O mahallar gabat gelýärdi. Ine şu wagt ýöneköy bilimsiz adamlaryň arasynda şol bir atalar sözü ýörýär bolyn. Şoňa bilimi ýetmezligi üçin bilimsizlik sebäpli şoňa eýerýärler. Şu atalar sözüne eýerýärler. Ine dünküde meselem aeroportda 30-na maýyň 30-na ýygnanyş ýanky näme diýil dawa jenjel mi näme bolupdyr Istanbul aeroportda. Inni şu ýerdäki adamlar diýärmişde öz arasynda gürüň edýärlermişin. Ine pul bermeseň ýurda gidip bolanok. Ýurda gidip bolanok. Yani pul vermeseň öz ýurduňa, öz dogulun ata watanyňa gidip bolanok. Meniň üçin absurd bu. Benim bir düşüncem alanok şu zatları. Pul vermeden ýurda gidip bolanok. Sen ziyatka berip ýurda girmeli. Onam näil atalar ulanýarmyşlar? Kesmesen kan çykmaz diýip. Ine bermesen, ziyatka vermesen gidip bilmersin diýdi. Kesmesen kan çykmaz diýär. Ine onam ağdan ağda geçirip şu ýanky kelime var, ýanky atalar sözü. Şonu ulanýarlar. Onam jahillik sebäpli oňa da nanýarlar da eýerýärler. Ýalňyşlar. Bundan bir asyr, 2 asyr ulanan atalar sözüni bugünkü krizis günü ulanmak gerek däl. Yani bilediň bahasy var, onu da kesmäne gerek ýok da. Bilediň bahasy belli. Ya da düşündürüş berilmeli bu zatlar barada. Ine
bilet diýilýän zatdagy oturan ýerinde kompýuter açyp alyp bolýar. Yani Türkmenistan ya demeň ýagdaýyny barýan aýry kassalary bar, alýan problem bolmanlar. Ýöne Türkmenistanyň içinde atawaba men özüm bilelim bäri bilet aljak bolsam kynçylyk döredýärler. Hökman suratda nowbatlar bardy aýry kassalarda. Indi ullakan nowbat dälle, şonu da barda nowbatlar. Bir 10 adam kassada durýardy. Olaryň bir adamy ýanky bilet ýazyp berýänçe 10 metal ýatdy bir adam üçin. O wagtlar internet ýokdy. Menen 90-njy ýyllaryň görügne diýende aýry kassalarda bar şu taýlarda nime bardy nowbat. Ine şu ýanky bilimsizlik ýagdaýyny aýdyp geçsem bizim 90-njy ýyllaryň märi, ine 90-njy ýyllarda da gowrakdy. Men ýadyma düşýänlerde aýdyp bereyim. 90-njy ýyllarda da gowrakdy bilim ýagdaýy. Bizim bir türkmen dili edebiýat molumyz bardy. Ady admysyny akça bolaýmaz ady. Akçamy şoň ýa bir atlar bardy. Ine dolady dälle. Ýerde urulan soň ýadymdan çykdyr. Ine şolay diýdi, men durmuşa çykamda 2 çemedan kitap bilen durmuşa çykdym diýdi. Bize sapak geçýärdi. Galyň diýilýän zady ýadyňyzdan çykaryň gyýdylar diýip. Galyň ýydyna ylgamaň diýdi. Kitabyň ýydyna ylgaň diýdi. O baýlygyň, gyzylyň, brilliantyň, şaýsebiň uğruna ylgamaň diýdi. Kitabyň uğruna ylgaň diýdi. Başarsaňyz kitap okaň diýdi. Men institutda da öz güýjüm bilen girdim. Öz güýjümle gutordum. Durmuşa da 2 tane çemedan kitap bilen durmuşa çykdym diýdi. Bu içine ýöne gyýdylan çemedanyň içinde durmuşa çykanyna içinde irimiş bolýar. Aňry bäri bolýar, matamarlyk bolýar, şaýsep bolýar, ene şoň ýalatlar bolýar. Ene şu zatlary öwredýärdi bize. Mollumyz, türkmen dili edebiýat mollumy özüm. Düşünýärmi ene bilim berilişiniň tapawudyny aýdyp berýäne, şol 90-njy ýyl, 80-njy ýyllaryň bilim berilişine nähili, mollumlaryň aň bilimi, aň düşünjesi nähili, ene häzirki döwürde nähili. Häzirki döwürde ol aýtmaýyn diýsem ennamen ýalaňaçlap ol ekrana surat alyp berýär özüni mollum. Ene 2 tane degişdirýänne arasyna 30 ýyl bar şoň. Biz okadanna 30 ýyl menen mollumlaň diýýän atlar nähili, ene bugünkü gün 22-nji ýylda mollumlaň edýän zady nähili. Diýen ok edýär ekrana özüni surat alyp. Ene mollumlaň tapawdy bilim berilişini. Ondan bizim türkmenimiň jemgyýetine nädip düşmesin aşak. Nädip bilimsiz galmasyn. Bilim ýitirdiler. Olam nämeden gelýär? Ýanky ýaly özüni ekrana surat alyp beren mollumlar bar. Şo mollumlar indi bizim çağalamyzda terbiýe bermelimi? Şo mollumlaryň berjek terbiýeti, berjek bilimi, ylmy nähili bolar diýip pikir edýäňiz. Men bu watanaşlama ýüzlenýänne kemine saňa dälle. Umumy ýüzlenýän. Şol mollumyň berjek bilimi nähili bolar? Siziň çağaňyzda şo molluma ynanyp beren bolsaňyz, öýden başlangyç klas molluma meň diýär. Partalary, oturuşlar gidijek. Ol ekrana görkezilýän stenadaky nemeler bar. Diwardak asylgy duran zatlar çağalanka meň diýär, gidijek çağalanka. Sen çağaň ynanyp şoňa 7 ýaşly çağaň beren bolsaň, şondan näme öwrenip çykdyn şol? Men hayran galýar da şu zatlar. Menin mollum pedagogum däl bolyn, men çağamdan berbiljekler. Kim bilýär näme öwretjek ol? Ekranda publişli şey diýen bolsa, öz başyna çağalar bilen galanyna näme öwretjek şol? Näme iş bitirip bilýär? O kelletiniň özüniň boşdugy görünüp dur. Kelletinde adajyk bir şygyrdy bar bolsa, sen özüň şey diýip ekran alyp surata çekmersin. Kamera almarsın. Näçin magdadym men, şu bilimiň nähileki derece aşak düşenligini aýdap melli. Bizim Türkmenistanyňky bilim berýän mekdepleriň derejesiniň ne derecede aşak düşenini aýdasym melli. Dile getirdim de. Ine bilimiň çağalanmadan alýan bilimleri. Şoň üçin hem
cemiyet gutordy men pikirimçe. O näme üçin pese düşýär? Näme üçin şonuň ýaly mollumlar döreýär? A sebebi bulan aňyrsy hemmesi korrupsiýadan gelýär. Birinciden şo jaga ýanky gyz mektep mollumyny gelin bolmaly, gyzdam däl. Sebebi gyňaç ýalyk daňşyndan bilip bolýar-da şo gelini. Indi şol gelin çaga mektepde mektep gutorma karşylar ýaly idil şoň özi baýtjak däl. Şolar ýaly gyzlar daýlanýar. 14, 15, 16 ýaşdan daýlanýar. Olaryň aýtmışlaryň olaryň aýtmaklaryna görä, 18 ýaşly garrymyşyn, 14 ýaşly gerekmişin. Şol ýanky publiçni dom saklayanlar var. Türkmençede näme bolýar? Jelepxanalar bolýar da, aýdasy mamyla nakşasy aýtmaly bolýar da. Şolary 14 ýaşly gerekmişin, 15 ýaşly gerekmişin, 18 ýaşly garry bolýarmyşyn. Feredin bolýanlarda, Feredin bizim jemiyetimiziň gelip düşen günni. Ondan biz näme garaşaly? Onun elbette gedaýam köpeler, bilimsizem köpeler, küntem köpeler, narkomanam köpeler, alkaşam köpeler, muzurda çörek gözläp ýörenem köpeler. Şu zatlary, şu ýanky agzanda atlanma, şu zatlary getirmek üçin halkyň, jemiyetiň hal ýagdaýyny şu derejä getirmek üçin jan etdiler 30 ýyl menenen. Şoň planyny gurdular, fundamentini guýdular. 30 ýyl menenen. Benim bir zat ýadyma düşdi o çaryýar. Mhm. Niýazyň bir aýdan sözi bardy, okuwlar 9 klass bolmaly. Gyzlara hiçem gerek däl okuw diýip aýdýar. Gyzlar o 5-nji klassdan soň okamasa da bolýar diýip bir näme bardy. Edil şol ýaşlara den gelýär-de 5-nji klassdan soň 13-14 ýaşlara bolýar da. Ine şonuň ýaly bir näme. Şonuň üçin gyzlaryň belki köpüsü 5-nji klassdan mektepde bar bolsa da ýok ýalydyr. Bu näme diýär? O näme gelýär? O Niýazow ine näme üçin aýtdy bu zaty? Niýazow gaty akyllymy? Okuw gerek däl diýär. Ýani çykyp ýurdum dünýäde gördüňizmi bir prezident diýeli ýurdum. Çykyp okuw gerek däl diýen bir prezident barmy dünýäde? Dünýäniň taryhynda barmy? Niýazowdan başga. Ýöne Niýazow samsykda ol pikiri günde üýtgedip bolýan bir adam ekende. Biri gurrun berýär. Biz guruluşky işler başlan wagty 92-nji ýyllarda diýär Niýazowyň nemesine girip guruluşçylar hökmünde diýär-de, firma hökmünde Türkmenistanyň yerli. Biz guruluşy ýene şunça baha edýäs biziňki has arzana düşýär diýip tendere girýän ekenler. Soň Niýazow bolýa o siz o ýigitler gaty gowy diýämiş. Ondan soň ertesi gün Hramow diýip bulan Niýazowyň pikirini üýtgedýärmiş-de. Hramow hemme zat gowy bolýar diýip ýanky dokumentler hem alyp galýarmyşlar. Soň ertesi gün gol çekilmän ellerine tapşyrylýarmyş-da. Ýanky Hramow ýene şu 92-nji ýyllarda islan etdirýän eken. Ondan soň hasam beter näme etdiler, ýanky Niýazowyň boş nemeleri bar-da, häsiýeti boş. Şonu ýaly diýsek dogry bolarmy kan diýen, häsiýeti boş. Öz pikiri, düşünjesi ýok, daş töwereginden täsir edip bolýar, bir zat gurrun berse şonu çykyp gurrun berip bilýär-de. Şonuň ýaly bir okuwy bolmagy mümkin. Ýani onuň arkasynda bu zatlar näme üçin aýdylýar, näme üçin pikir edilýär, näme üçin aýtmaly diýilen soraglary öz içinden jogap berip bilmeýän näme adam, şahsiýet. Ben şonuň ýaly, ýöne indi bunyň arkasynda biz görkezdik bundan hem gatykän ähli kitaplar, mektep programmalary hemme zat nämede ýazyly. Ýanky Hramowyň baş tutanlygynda diýip aýdaýyn ben. Hramow etdirýär bu zatlary. Hramow o zakatçyk, türkmenleriň nähil bolmalydygyny, bilim almaly däldigini. Bular hem bilýär şu gyzlary bilimsiz goýsaň jemgyýetiň öz dargaýa, ýene Owganistanda
Owganistanda näme üçin bir adam şekilli nesil ýetişenok, ýyllardan bäri, 60-njy ýyllardan bäri gyzlaryny okadan oklar. 60-njy ýyllardan öňki Owganistany görüň, häzirkini görüň. Arasynda batul tapawut bardyr. Şonuň ýaly bu jemgyýetler ösmeýär. Bular hem şol Owganistana meňzetjek bolýar-da. Häzirki ýa-da Türkmenistan. Şonuň ýaly bolsa bular arkaýyn Türkmenistanyň gazyny, neftini, adamlaryny hemme zat sömürüp bilýär. Bu bilimsizligiň sebäpleri ine şular, şu taýlarda ýatýar. Bu Hramovlar hem ýa-ni Kremliniň demesini ýerine ýetirýär. Bähbitlerine hyzmat edýär Kremliniň buyruklaryny ýerine ýetirip. Şonuň ýaly bir ýa-ni sereden wagtyň açyk görnüp durýar, ýöne bilmeseň bizi diýär Huda gargapdyr diýen ýaly bir deme aýtjak bolýar-da, köpsi ýok. Ýa bu görnüp dur ortada. Ýa gargan bolsa-da şo gargynç bolýan bolsa şo zat görnüp dur. Ýa sebäpleri belli. Sebäplerini bilýän bolsaň çözüp bolýar. Ýa bu taýda ýene bir problemi bar. Näme üçin? Diňe 2 ýyldan bäri şu zatlar aýdylyp gelýär, ondan öň aýdylanokdy. 30 ýyllap näme üçin türkmenleriň adam şekilli habar berýän ulgamy ýok. Habarçylyk ösmedik. Jurnalisti ýok. Bir siyasi bir düşünje, ýani pikiri orta atan adam bolmandyr. Soňky 2 ýylyň daşynda diýen. Bu zatlar hem soramaly, ýa bilimsizligi soraýan bolsak, bu zatlar hem soramaly bu sökmän suratda. Ýa edil bilimsizligiň arkasynda Kremliniň bähbitleri bolşýaly, bu taýda da şol zatlar bar. Ýa bir siýasatçynyň döremeýänligi, ýa dörem hiç dörejek bolmandyrmy diýen sorak soraýanda men özüme. Ýyldaşlarymyz hem belki soraýandyr. Hiçmi 30 ýyldan bäri bir türkmeniň içinde bir siýasy nämäni gurunajak bolan bir pikiri, problemalar aýtjak bolan adam hiçmi döremändir ýa-da neme görkezmändir. Ýok, bolupdyr da ýok edipdirler. Ol adamlar hereket etjek wagtlarynda internet ýok. Ýa-ni sosial media 2010 ýyldan soň güýçlenip başlatdy. Ondan internet bolsa da sosial media diýilen bir ulgam ýokdy. El ýeterli mailler bardy. 2010 ýyldan soň sosial media güýçlendi. Sosial media köp zatlary orta çykardy, ýalanlary. Yalanlar bilen dogrylaryň arasyny aýyryp diýýär. Ýene şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Bu zatlar gaty üns berilmeli. Zatlardyr bir adamyň çykyp orta käbir problemalar gurrun etmegi ýeterli-de. Ýöne 30 ýyldan bäri edilmändir, akyl almaz. Akyl almaz. Daşynda ýok edýärler. Ýene ýöne bir näme bar, hemmäniň bilýän Ömrüzak diýip bir ýigit bardy Türkiýede. Okaýat soň şol Türkiýede okaýan studentler bir ara birleşdirmek isledi. Bar nemesi şol plan. Birleşdirmek islemeýän bir dayanç bolmakda, dayanmak, arkalaşmak diýilen ýaly bir neme pikir döräpdir. Indi bu şonuň öňüne alýar. Ýani şol oğlan hiç ýyl bir siýasy ýene näme hakynda bir pikiräm ýok, bir düşünjesem ýok. Gorky bar, gorky. Ýos, neme bar? O taýdan studentler birleşdi, o taýda bir zat döreýär. Pikir döreýär. O soň ýoş-ýoş siýasylaşyp başlaýar. 1-nji ýyl, 2-nji ýyl bolmasa da 3-nji ýyl hökmen suratda siýasylaşyp başlaýmaly bu zat. Şonuň üçin ýa-ni KGB-nyň protokol buňa ruhsat bermeýär. Soň näme boldy? Işiň içine Muhammed Düýeci ýerde, soň Welsapar giripdir, soň ýa-ni häzir İstanbuldaky konsulstugda Murat diýip biri bar. Ýa-ni Ay Murat bilen ökdemiň ýanynda diýip aýdýarlar. Murat nemäň içinde o Zalotoy Budka Uro diýýärmiş. Ýa pul işleýärmişler da. Indi şol üçüsi, ýa-ni Murat, Muhammed Düýeci we Ak Welsapar üçüsi birleşip ýa-ni nemäniň kellesini aýlaýarlar, Ömrüzagyň.
Sen gaty gowy iş edipsiň. Sen bu ýyl kanikulda git Türkmenistan'a, sana mecliste sıyla takacaklar, sıylalandıracaklar seni. Bu eden işin bundan hiç ýyl Türkmen etmändir diye hakykatdan edilen ok. Son gitti yok. Şondan bäri o neme alınan ok, habar alınan ok. O, Ýine şonuň ýaly bu bir misaly. Yüzlerce neme var. Adamlar ýok o dilde ýurdun taşynda. Yüzlerçesi. Bizem şol nemeden geçtik 2 ýyl bundan ýani bizim agramymyzy ölçäp bilmediler. Ýani bilen okdular agramymyzy. Ölçejek boldular, onam ölçäp bilmediler. Şonuň üçin köp sady neme boldy. Sebäbi biz bu zatlary öňünden bilýärdik, taýýarlyklydyk. Bularyň edýän işini hatda olaryň işiniň içinde de iş, ýani oýunyň içinde oýun, oýnan ýerlerimizden boldy da o zatlar hemmesine ekrana berip neme durmak sägat çylşyrymdy bir waka bularyň hemmesi. Ýani ýyldaşlarymyz bu zatlaryň bardygyny bilmeli. Ýani ýani Türkmenistan şu ýagdaýa bir Hudanyň gargynjy bilen düşen däldir. Hudanyň gargynjy bilen hiç bir millet bu ýagdaýa düşmeýär. Ýok da görülen ok. Ýani Huda gargyan bolsa, ene neme aýdaldy, din nemesi boýunça aýtsa, o Amerika, Ýewropa, bu Ýaponiýa şolaram neme etmeli-de, ýok gargynja değişli bolmaly-da. Olaram Türkmenistanda edilýän zatlar edilýändir şol ýurtlarda da. Ýöne bolan ok o taýda kanun hemme zat işläp dur. Türkmenistanda işlemeýär. Sebäpler şol. Ýani men görýän sebäpler. Şu sosyal mediýanyň öseni gowy boldy. 10-njy ýyllardan soň gaty gowy boldy şol adamlaryň yalançylyğa ýalany orta çykaryp berýär. Ak bilen garany tanap bolýar. Düşman bilen dosty tanap bolýar. Köp adamlaryň ýanky etjek işleri uğruna bolman üstçilýärdi. Ine şu ýanky üçlükleri var sen aýdanyň adamlaryň. Üç kombinasiýa birigip bire guş kelle. Kim näme diýse agdyna geleni ýaňrap otýar. Beýleksem awly ýylan, mikir ýylan. Üçüncüsem ol möjek bolýardy. Üçüncüsü tüs uyuşupdyrlar, duşupdyrlar şol beýleki ýylana onda näme bar? Hemme ýerde bir bokluk, bir bozgokluk bar bolsa, bir pokçuluk bar bolsa, şo taýda bar ola ýylana. Çakýan ýylan. Oňa arkaýynam 100% ene eli bardygy görnüp dur. Ýöne men halkymyza ýüzlenjek bolan şu sosial media dörani gowy boldy. Biz şolaň edýän pok işleriniň üstüne açyp orta çykaryp berilýärse, onam halk görüp bilýär. Indi halk tanada olan kimdigini. Indi aýdym oturmalylar. O da hemme dal şeýdi suwun ýüzüne dur häzir. Arkaý gözü bar adam görüp bilýär, akly bar adam düşünüp bilýär. Kimiň nämedigini. Ondan olar ýangrasa ýangra bersinler inni. Inni hiç kim bilinmeýär olary. Ýöne şu neme bar aýdasym belli. Ene bizim Türkmenimizin ýene de öňkü 30 ýylynyň gaýdyp gelsem, ene köp adamlar komentar edýär, da spor edýärler, da jedel edýärler. Ay ýok olar ýalat ýok diýip elbetde bardy. Elbetde bardy. Men niýe maşgala suwdy. Meselem bir problema ýankyl dörenni biriniň maşgalasyna etlenik problema dörenni. Şolar ara alyp garnaşlary üýüşüp maşgala suwdyny edýärdiler. Kim günäkär näme bolupdyr, nirden maşlapdyr diýip. Ol heme psikologike terapiýa bolýar. Hemme şol meseleni çözýärler, problemany çözýärler. Onun üçin neme dip berenoklarda doktor tutup ýa bir psikolog tutup ýa bir ýerek ýüzlenip berenoklar. Gerek bolsa o waňynyň arçyny da adam çagyrýardylar. Şoňa problema dörenni maşgalada. Biraz globalny diýip aýdaýyn, ulrak problema dörese, o waň arçyny da adam çagyryp maşgala suwdyny edýärdiler. Bunu aňryk ýokaryk çykaran okdylar. İki tane goňşy uruşsa da, ýenese de, häzirki döwürde şu goňşyçylygy ýok etdiler.
garnaşlygy ýok etdiler. Bulan hemmesem ýaňa maýdyp geçdi. Bilimsizlikden gelýär. Sen şol sosial ýanky ara gatnaşyk diýip aýdyldy. Adamlaryň arasyndaky özara gatnaşyklary ýitirmediler. Şo zatlar ýitirilen soňam adamlarda pikirlenme ýitdi. Adamlarda pikir döremez ýitdi. Bir-birine gatnaşyk ýok. Bir-birini habar alyp bilen oklar. Sosial mediada ýok Türkmenistan içinde. Ne öňkü döwrlere aslında ýokdy. Ýöne halk näme-de bolsa kitap, gazet, jurnal okuýardylar o döwürde. Habarlar şolaň üstüne alyp bilýärdiler. 30 ýyllardan soň gitdigiçe şu zatlar kestiler. Gitdigiçe ýanky goňşy bilen goňşyny düşman etdiler. Garnaş bilen garnaş düşman etdiler. Iki dogan düşman bir-birine. Nädip boldy o zatlar? O zatlar jemgyýeti düýüp götürüp zaýalanmaň netijesi. Ýörite zaýaladylar onu. Ýürite zaýaladylar. Häzirden goňşyňy, öňkü döwürde goňşyňy duz berä ýa şeker ber diýip barsaň, ýok diýen okdylar. Häzirki döwürde öýde mihman alasy gelen oklar. Öňkü döwürde biziň kapylarymyza gulup bolan okdy. Açyk durýardy. Magazyna ýene gideňde hiç kim guluplan okdy kapysyny. Hiç kim guluplan okdy kapysyny. Magazynam näme 5 minutlyk ýol gidip gelýän. Biri kapyňa girip aljak bolup duran okdy da. Men şol 80-90 ýyllaryň görüne diýen ýene-de. Soňky döwür 90-dan soňky döwür narkomaniýa başlady Türkmenistanda. Narkomaniýa başlanyny sebeplem her kim kapysyny gulplap 2-3 tany gulp basmaly bolýardy. Akmalaryny kapylaryň penjilerine çenni reşotka goýmaly bolýardy. Näme üçin? Näme üçin boldy bu zatlar? Näme üçin sen aknaňa kapyňa reşotka goýýan? Näme üçin 2 tany gulp basýan? Ullakan gulpy gedaýyn kellesi ýaly. Näme üçin? Sebebi näme üçin? Sebebi narkomaniýa döredi. Kapyňda zat goýup bolanok. Pilim goýsaňam ýok, süýsen goýsaňam ýok. Kirserip asyp goýsaň daşyna garawul oturmaly ýanyna. Kirin gurýança. Ne 90 ýyllaň narkomaniýaň eden şol Niýazowyň altyny asry biz kapymyza kirsersek oturýardyk garawullap. Gurýança. Bir zat üçin öýüňe tuvalete zada girmek üçin ýa kuhnyadan bir suw alyp çykmak üçin giraýsaň, bir 10-15 minut eýlenseň kirin ýok. Näme üçin ýok? Sebebi garawullap oturan başga narkomanlar bar goňşylaňda. Her öýde bir narkoman bardy. Her öýde bir ýa 2 tany. Käbir goňşylaryň 3 tany ogly bolsa 3 tane narkoman. Sen öýüňe gireňe maýyp garawullap oturýardylar. Mine Narkoman etdiler, o bilimi öldürdüler. Öňem Sowet döwründe de bir ýütgeşik bir bilim ýokdy. Ýütgeşik bilim ýokdy, hemme kim ýazma, okama bilýärdi. Gowy tarap şoldy. bilýär. Şonuň üstünden gurup bolýardy. Ýani bilim nemesine Türkmenistanda gaty güýçli gurup bolýardy. Sanam elverişlidi. Ýani bir 80 milyon halk ýokdy. 80 milyon halky bir bilim sistemasyna oturtmak gaty kyndyr ýani. Her bir günjege baryp ornaşdyrmaly. Ýani sistema guranyň bilen hem öz ornaşan okda. Yani Türkmenistanda hemmäniň okama ýazma bardy. Ýani ýokary bilim bolmasa da we sany azdy. Bir nesil ýeterlikde ýokary bilimli etmek üçin jemgyýete. Ýöne o ýani Hramowlar, Niýazow aýdy hakykatdan hem inandyrandyrlar. Gyzlara okamasa da bolýar, olar barýer durmuşyň her bir nemesinde gatlandy ýok. Oňa näme gerek? Goýandan o paxta ýygsyn. Arendi işlesin diýär-de. Potrotçu bolsun. Erkeklerem, o erkek olanlarym 9-njy klasa çelli okasa bolýar, ondan soň gulluğa diýär. Ýer näçe ýaşda alýarlar gulluğa? 18 mi? 18 ýaşda. 18 ýaşda gulluğa git. 17 ýaşda alýarlar. Dobrovolny bolsa 17 ýaşda bolçak. 18 ýaşda gulluğa gidermi bir çağa? Ya on bir arada bir wagt berilmeli. Bu belki okamak isleýändir.
O ýokary okuw jaýda. Kemine bir zat aýdyp geçeýin. Şo türkmen maşyň bir diýen sözü bar. Bilim gerekdel gyzara diýenne 9 klas etdi mektepler. Baba. Şonu diýdi. Nime diýdi? Onu men öz kulagym bilen eşitdim telewizionyada, nimede, telewizorda. Oğlanlar ýanky bilim alsınlar. 9 klas näme diýdi? Gitdi meşek geldi meşek gurup partan saklap oturmasınlar. Bu diýdi şo wagt diýdi 9-njy klasa çenli bolsun ýöne şo wagt mektep gutorana 9 klas gutorana bilim bile çykdyn diýdi. Iň bolmanda traktor bejermäni öğrensinler mektepde diýdi. Ya bir oturuç stul ýasamany öğrensinler. Haýsamada bir hüner alyp çykdynlar diýdi. Ya bir kombayn sürmäge şoför bolup çykdynlar. Eline pravasy bile mektep gutorany bilim alsyn diýe. O 9 klas çağa mektebin programmasından daşlar yeni bilim almalı. 9 klas bolsa 16 mı 15 mi 16 ýaşynda bolýar. Şolar aralykda hem 9 klas mektep programmasyny bitirmeli, hem bilim almaly. 15 ýaşynda kim o kombayn sürüp bilýär? Kim ruhsat berer? Düzgün. On diýdi şol. Ben hakyk bulawmy bilen eşitdim. On diýdi şol. O aýdan Bilim ýanky aýdan ýalanyny güýçlendirmek üçin, inandyrmak üçin. Ýanky bir ýalan aýdýan, ýalanyň ýanynda da bir inandyrmak üçin hökmän suratda nämesi gerekdir? Ýanky näme diýilýär oňa? Bu argumenti gerekdir bu zatyň. Argument bilen bile aýdýar. Şonuň ýaly ýöredýär bular işi. Onam diýdi näme diýdi diýsene? Niýaz şo gurumuny. Bular diýdi boş çykýarlar mektepde diýdi. Baror diýdi 10 klas edende diýdi. Hiç de bilim al bilen oklar otururlar diýdi şo. Näme gerek 10 ýyllap mektepde oturmak diýdi. Problema şonuň ýaly çözülýärmi? Ha, onun wagtyny gysgaldalyň diýdi. Adam ýüzlenýär. On wagtyny gysgaldalyň mektepde. Şonça ýyllap ýaş juwanlar diýdi, wagtyny ýitirip oturmasynlar mektepde diýdi. Onu diýdi 9 klas edeliň diýdi. 9 ýyl edeliň ýöne şol arapda diýdi. Bir bilim alyp küni arap çykdynlar diýdi. 9 ýylda bilim. Onu diýdi ol ýokary okuw jaýyny okajagy bar, islegi bar adama, ýok adama oka bilmejek bar. Gara ýok men çopan boljak diýen bar bolsa, mene diýär, "Paşawsta" diýär. On niye on wagtyny azaldalyň adamyň ömrü uzak däl diýär şeýle. Adamyň ömrü gysga diýär. Onu diýär uzaltmalyň diýär. 9 ýyl edeliň. Kulağım bilen eşitdim şu diýende adam. Ha. Adamyň ömrüne keskitlemek bir niýaz alypmy bütün dünýäde? Onu ýürüt etdiler. Ine şu wagt men özümden mysal alaýyn. Ine men aýdaly Türkmenistanda ýaşap ýörüm. Bir aýal maşgalamda 4-5 tanem çağam bar diýeli. Meni ýanky niýaz bilimsiz goýdy. Aýdaly meni 7 klas okuduğum bolýar, 8 klas okuduğum bolýar. Aýal maşgala hökmanam däl, gyz maşgala diýip aýtdy. Menem oňa inandym. Indi men durmuşa çykdym 4-5 tanem çağam bar. Indi men şolara men özüm dogry ýazyp bilem ok. Bolsa bir ömrümde 2 tane kitap okapdyr niýelle. Şu 1-nji klasdan 7-nji klasa çenli. Bilimim ýok, düşünjem ýok, hiç zatdan. Diňe çağa doguryan boldy. Eğer mirden gidýär aşam gelýär. Barjasy aýlygam bir 1000 manat diýeli ýetirini bilýär, näme ýýär. Hepde de bir sapar eti ýýär, başga da diýem dok. Hepde de bir sapar köp bolmaýarmy? 1000 manat alýar. O sen onun bahasy şu wagt 10 manattan geçipdir de kilesi. Onun et 60 manat. Çörek Aşgabatda ýanky 8 manat. 300 gramlyk çörek. Indi men şu wagt meni aýdasym belli. Indi men özüm goýýan şol Niýazowyň ýanky çykaran karary boýunça meni mektep oturdum 7-8 klasy bilimim goýdal. Okumasam bolýar diýdi. Men oňa inandym. O prezident. Men oňa inandym. Şol 8 klas bilimim, 7 klas bilimim menen durmuşa çykdym, 4-5 taň çağa dogurdum. Indi men adamymyň getirýän aýlygym 1000 manat bolsa, ona 4-5 taň çağama paýlaýan, bolsa bir şürük çorga çykmyşyrýan her gün bulama gitýän, undan datdan tapanjamdan. Indi men ol bir tarapdan. Ýanky degradasiýa bir görnüşi ol. Ikinji görnüşi men mene de 4-5 taň çağa bar, menem bulary geyindirip ýene mektepde uratmaly. Mektepde näme bilim berýär? Ya üye gelen soň men çağa näme bilim beripler, men bilimim 7 klas, 6 klas bilimim bar men. Men diň ömrümde 2 sancagym kitap okudum aýdaly.
Men şol 2 tane okan kitabım çağlama bilim bermana yetermi? Näme öwredip biljek men? Şo taýda sorak bar. Men näme öwredip bilerin öz çağama? Men özüm türkmen dilini iyi bilemok. Rus dili beýle de dursun. Aýdaly men owada ýaşaýan rus dilini bilemok diýeli. Men ine dilimi şolara öwredip bilermi? Yok, men aýdyp beren oň nähili ýaşajakdygyny. Şu Niyaz anan 4 çağı däl, 4den köp çağı edýär. Säýä aýal maşgala näçe sowatsuz bolsa, şonça köp çağı edýändir. Gynanç tarap şol. Ondan soň bu näme edýär? Özem gaýynlarynyň öýünde ýaşaýar, onuň ýanynda da meneden bir san, iki san gelin bar. O köpçülik bolup ýaşaýarlar. Günde uruş, günde dawa. Ondan soň hem garypçylyk bar, hem puluň ýetmezçiligi bar. Şo taýdan hem nesil owa hünärsiz, kärsiz, ýanky gözü gyzaryp duran çağlar ýetişmeli. Säýä urşuň içinde ýetişdi. Gowzat görmedi, kitap okap wagtyny aýyrmady. Diňe urşmak bilen boldy. Çağlıgy urşuň içinde geçdi. Şol adamlar ulalyp, ýani ruhnamanyň desili bolup diýeli ýa beýlik tarapdan ýetişdiler. Ne boljak zat şol. Ýani Türkmenistan jemgyýeti ýene dargamaly. Maşgala institutynyň, institut diýmek guruluş diýmekdir ildeşler. Ýani bilim alynýan ýer däldir institut sözü. Size ýalňyş öwredýärler Türkmenistanda. Institut diýse ol bilim alynýan, diplom alynýan ýer miken diýär. Diploma berýärler, ýöne diplomy saňa bilim bermeýärler. Sen bir zatlar oýlap tapýan. Sen şonu oýlap tapdyň diýip diplom berýärler. Institutyň universitetden tapagy şoldur. Ýani guruluş diýmek, bir gurama, güýçli gurama. Maşgala institutyny ine şunuň ýaly darga diýerler. Türkmenistanda. Şona o köp eldiň. 90% şonuň ýaly Türkmenistanda maşgalalar. Diýmek türkmen jemgyýeti dargady şu an. Ağaç galmaklar hem şondan. Köp zada düşünmeýänlikler hem şondan. Problema düşünüp bilmeýänlikler şondan. Neme var da aeroportdan gelen suratlary, ýa videolary gowy edip adamlaryň ýüz keşpinden, hereketlerinden şolaryň bir psikologik bir ýagdaýyny çykarjak bolýasda. Geçen soň bir sorak berdi. Bular diýe ýa-ni näme diýip bir gorkynyň içinde ýalyk görnýär ýa-da bir umytsyz görnýär diýär. Umytsuz görnýän sebäbi maksadym ýok. Sen bilimsiz, sowatsız maşgalalarda ýetişipsiň, özüňem Türkiýe gul bolup nereden iş tapsaň, ýa-ni kim iş berse, şu taýda işläp görenleri bilýär-de türkleriň öýünde bir üýtgeçik bir adam däl, ullakan bir baý adamlaram däl, şu iş berip berenler, türkler, türkmenlere. Ýa-ni bilim derecesi hem belki deňrekdir. Yani şo taýda işläp bir arkaýyn ýa-ni neme edip bolanok, arkaýyn gazanç edip bolanok. Her tarapdan basış var ýa-ni. Ýurduň içinde o bir kemçilik bärde gelip işleýän o gulçylyk nämäňem o bir aýry problema. Soň ine şo zatlar adamlaryň ýüzünde görünüp dur. Aeroportdaky nemelerde görünüp dur ýüzleri. Hemmece şuňaly. Kişilikleri o ýok, kişiligi ýok. Ýüzünden belli. Ýani kişiligi bar adamyň ýüzünden, ýüzüne seretseň bir adam gören ýaly bolýar-da. Durum durky bolýar bu adamyň. Bir gün hawa bolýar diýende ertir bolanok diýenok. Şoňa görä bolýan bolsa, o şoň bolýar bolup gidýär-de soňra çelli köp halatlarda. Ya ynanyp bolýar, şonuň ýüpüne oduny oýup bolýar diýmek. Ine şo taýdan gelýär. Aýdýarlar, türkmenleriň özleri aýdýar, türkmeniň ýüpüne oduny oýup bolanok diýip. Näme üçin? Sen kişiligi ýok. Kişilik oturmady. Kişilik näde oturýar? Köprek ýaş wagtyň, kitap okan wagtyň, saňa aýratyn üns berilen wagty oturýar kişilik. Ýoksa ol 3-4 gelinde öýüň içinde ýetişsen, urşuň içinde kişilik oturmaýar. O taýda gözüňiz gyzaryp çykýar. Jellat bolýar ýa.
ansatlyk bilen jellat bolup bilýär. Ve bu adamların eline hünerim geçmeye, hüner etmeli mi känim diýen oklar. Men belki bilýän däldirnem diýen oklar emme zady bilýän ýalyk hallaram bar. Köp halatlarda. Ýani gönümel ýok bu zat bolanok diýär-de. Näçin bolanok diýip sorasaň bolanok da diýär. Jogap däl ol. Ýani bolanok bolsa şoň sebäbi gerek. Men näçin sebäbini soraýan? Maňa görä bolýar. Maňa görä bolýar we menim düşündürüşüm bar. Şoň boljakdygyny düşündirip bilýän. Ben o düşündirip bilen ok. Yani şol Niyazowyň Hramowyň aýdan zatlaryny aýdyp diýip orta atyp giden zat şol. Ende o Niyazowy näme etmeli? Ölüm gitti de. Türkmenlere sorasaň ölüniň arkasyndan gurrun etmek bu zat däl diýär. O näme? O ýagdaý däl ýani ol ölüniň arkasyndan gürlemeli mi, gürlemeli dälmi diýilen mesela gelýän zat däl ol, deňgelen o. Niyazowy o gerek bolsa göründen çykaryp suud etmelidir. Neme bar? O Finlandiýada 18-nji asyrlarda mı? Bir baý bar eken, ölüpdir. Onuň nemesi bardy, atlary bardy, men okapdym. Şonu iki gezek göründen çykaryp suud edipdirler. Ýani köpçülik jemgyýetde, ýani skledine çykaryp şu ölen diýip hawa görkezip şunu etdi, ine şu zatlar var. Onun yerine de yakınları nemeden olmalı. Cezasyny çeken. O etmedi ya etti deyip nemesini veren olmalı. Advokatlığına. Finlandiyada yine şu an zatlarım bolupdur. Akıl almaz. Gerek olsa bize etmesi. Yani şu o Niyazowyň eden nemesi, şu kapyny açıp berdi de şu gelmişeklere Niyazow. Niyazow o günahkarlap geçtiren bolmaýar da. Şu Niyazow ýalsamsygy prezident edenem ne bizim özümüz halk. Türkmenistanyň halky etdi. Biz etdik yine. Bizim enatalarımız etdi. Niyazow ýalsamsyk kändir häziren Türkmenistanda. Prezident olacak bolup beren. Prezidentlik nemesinden alan wagtda. Böyle bir sistemany düýünden ütge diýäs o prezidentlik. Türkmenistana bolanok. Türkmenistana düýünden bolanok prezidentlik. Näçe diýip sorasaňyz ine bugünkü temanyň nemesinde geçýär. Yok gerek däl prezidentlik. Bu wagt gerek däl bolmaýar. Ine neme bardyr? Prezidentlik sistemesi, onsoň demokratiýanyň hem özü sowady ýokary bolan jemgyýetlerde ýöreýän zatlardyr. Yani prezidentlik iň hoplusdur şonuň içinde. Demokratiýany ýene-de eýdip bir ýola goýup bolýar, ýöne prezidentlik bolanok sebäbi. Güýjü bir adama berýän, ol adama pikir ediň Türkmenistanda 90% halk sowatsız da, şo sowatsız halkyň eline güýç pul bersem bilýäňiz bugün maşynalan ertesi gün goňşusy bilen salamlaşan o Türkmenistanda. Yok gaty kän gurrun berýärler, aýdýarlar, bir ütköşük bir hal alýar, maşyna alýar, eýem düýünden başga bir adam öwürlýär. Ine şol kişilik oturpady adam. Senin dünkü ýagdaýyň belli ortada. Bugün maşyn nemesi. Soň maşyna awariýa diýär, ýene bir zat edýär ýa-da maşyna alan soň o bozukçylygy edip başlaýarlar. Soň tutulýar bir giden maşgalaslar ýa ihtiýa soň ýene täzeden adam bolýar. Garyp, o saada bolýarmyş da. Olam cennete gitmelimiş iň soňunda ölenden soň. Şol ýaly bir düşünýär hem bar. Ýa sowatsyzlygyny etdirýän zatlar bular. Ine şu biziň ine Türkmenistanymyz häzir ýani garyply neme derejä ýetdi-de şu krizisiň iň soňky derejesine geldi-de häzir. Ýa halk, millet, bilimsiz, ilmsiz galan millet, hünärsiz galan millet häzir gedaýçylyk edip ýör. Ol gönümel manyda diýenler gedaýçylyk edip ýör. Gedaý halk. Musurdan çöplep ýören çağalar bar. Aýdyp berýärler, içi paketiň içinde bolsa ejemala aýdydy diýip.
Hmm. Çörek çöplüğe muzurdan paketin içinde olsa ecem alaydıydı diye. Çağlar. Hmm. Ne Hindistan bilen deňeşdiremede Hindistan'ım şaňan iki tane nime var. Baylar var, garipler var. Sınıf var iki tane. Hmm. Garibin çağası garip yere doğuluyor, garipli ulenem gidiyor. Bayın çağası bay maşgalada doğuluyor, образование bilim himmet alıyor. Ne Türkmenistan'ı ne eğili? Baylı garipli doğur der. Şun yankı piyade yörap yürün adam, sen ayıtsın alı maşinalı yavulin, baylan hatırına geçtim mi kam diye de. Ya da şu bir vazifalya eğidip bir para varını verip minister bolya, bulun kadanan pulu, oğurluk bilen kadanan pul. Bul baylık değil. Oğurluk bilen kadanan pul, ol vaktlayınca pul. Ertesi sen tutyalar, basyalar, senin maşgalan dağıya, ödün türmede çürüyen, o yankı alan pulun var. Para alan pulun gidiyor başka birinin cübütüne giriyor. O cübüden çıkıyor, belki para korun cübütüne giriyor. Yankı aylanıp dur pul. Türkmenistan içinde yankı para korların arasında, ministerlerin arasında yok korku edipeli adamların arasında gelip görüyor. Yönü şu pul sana baranının sen tutulayan, sen basılayan maşkalan dağıya. Bizde Türkmenistan'da baylı garipli de orada bay yok Türkmenistan'da. Vaklayınca var. Şu edipede oturuyan çan var. Olan bay ol bir ütköşük bayam değil. Taşar yurtta Yok. bayları görsen Yok. olan yani hiç zat. Yok, olur yal bayla bile deňärmem olmaya. Ol özi kazanıp bir hakikaten biznes bilen kazanan adamın pulu başgaça bolýar. Özüni alıp barşan başgaça bolýar. Adamlar bilen gürleşmeden başgaça bolýar. Şu ýerde tanıyan baýlam var. Milyarderler, milyonerler var. Hmm. Kapısyny çykyp özü sülse bile süpürüp berýär. Erkegi başgalan erkek adamsy. Elle sülse alıp howlusyna süpürüp ýör. Özü milyoner. Hmm. Oňsy bilenem ogsalanmaşýar, hemme bilenem ogsalanmaşýar. Eşikge işini görseň baydyr, milyonerdir, milyarderdir öýden o. Yo Aýak menem şıppyklydyr ýa bazarda. o menem gördüm yankı Angliýadan nemeleri köpräk ýakyndan bilýände. Yo bir firmanyň eýesi biri, biren parket demedýärdi dakýa. Ussa da öýüň içiniň nemelerine, boýagyna, renkine, nemesine atýan. Adam ikisi o oturup gürrüň edip bilýärler. Dol düşünüp bilýärler, arasynda bir tapawut görmeýän. Yani bir Tamam. adamçılık görýän. Yani Türkmenistan'da bir adamın häsiýetini maşin keskitleýär. Yani şu an men misal üçin men maşinim ýok. Başga bir adam maşin alandan soň düýünden başga bir adam bolýar. Näme diýmek bolýar? Meniň şahsiýetim oturmandyr we meniň şahsiýetimi bir maşin keskitlep bilýär. O maşiniň bahasy $5.000 belki. Ütköşük bir maşinam däl. Köne ikinji el, yani 10 ýyllyk, 10 ýyl ýaşy bolan bir maşin. Bilimsizlik. Nähil pes. Yani neme barda? Yani hayvanlaryňa bir garyn doýsa bir neme bolýar. Yumşak bolýar da. Bular da beterleşýär. Hayran galaýman. Bu zatlar, bu zatlar ine aýdylmaly. Yani jemgyýetiň kritikasy edilmeli hökmen suratda. Ya gördü ya biz gören zatlarımız yani gören yanlışlarımızı aýtmasak bolana. Bu yanlışlaryň hem sebäplerini bilýäs. Diňe yanlış diýip aýdyp geçen ýok, sebäpleri bilen bile aýtma mümkinçiligimiz bar. Soň ine bir iýleşimiz sorapdyr. Täze Türkmenistanda näme garaşýar diýe ýakynda diýe. Yani täze Türkmenistanda nähil boljak diýilen manyda soran bolmaly diýer ýalňyş bolsa. Täzeden ýazypdylar. Düşünşüm boýunça şonu ýalyp okudum. Täze Türkmenistanda birinji arassaçylyk işi geçirilmeli. Hökmen suratda şert ýa-ni illüstrasiýa işi. Şo geçmän Täze Türkmenistana geçip bilmeýäňiz kelle ağrıları, şu hapalary arassalamaly. Hapalary arassalap, timarlap, tämizlep. Täze Türkmenistanyň birinji ortagy oýjak nemesi bilimdir. Bilimi Orta Aziýada iň ýokary derejäge ýetirmek, ýa-ni bilim ýa-ni ministrligi dörer. Onu etjek eýen nemeler bar.
özler taýýarlanyp berse, o bilim demesi siýasat bilen baglanyşykly bolmak soň ekrana da kän beremzok. Yani ine şo bilim gysga wagtyň içinde Orta Aziýanyň iň ýokary bilimli döwletine öwürmekçi bolýar. Bizim maksatnamamız içindäki iň ulu zatlaryň biri şo. Ondan soň ýanky howpsuzlygy dikeltmek, howpsuzlyk diýende akylly, bilimli adamlaryň howpsuzlygy, gerekli adamlaryň howpsuzlygy, soňam iş dünýäsiniň howpsuzlygy. Şo zatlary dikeltmek. Yani şo zatlary dikeltsen galan zatlaryň hemmesi öz çark aýlap gidýändir. Hemme zat ýoly da girýändir ýa-ni. Yani bunun nähil edilmeli? Bu nähil ediljegi ine şo taýda ýatdy. Ona meni bugün gurrumda etmers, onuň ýa öňümüzdäki günlerde de etmers. Sähäpat çylşyrymly we uzyn neme bar? Bu ýurdun içinde ediljek gurrumlar mykän diýen. Yani häzir şu ýalňyşlary aýtmaly biz näme üçin ýalňyşdygyny düşündirmeli. Şonuň ýaly ýöne bir pikirlenip görseňiz Esasen mara şu ýanky Türkmenistana ýanky soragy beripdir diýdiňe. Türkmenistana näme garaşy? Esasy meň pikirimçe aýal maşgalaryň bilimini ýokarlandyrmaly. Gyzlara gowrak bilim bermeli sebäbi öňem kän aýtdyk biz. Çağalara bilim berjek, terbiýe berjek ýene-de enesidir. Şoň üçin ene köpürek bilmeli. Mektebe inanmalar, mektep molumlaryna inanmalar. Mektep molumlaryna gow bilimlisini olaryň illüstrasiýadan geçirmeli. Olaryň gow bilimlisini saýlap almaly. Oňdaşyndanam ene, her bir ene, hojalykdaky ene öz çağasyny mektebiň daşyndanam öý işlerini etmeli, kömek etmeli, bilim bermäge de özi borçlu bolmaly. Sebäbi sen ene, sen bilimli çağa yetiştirmeli. Öýüň işine ösen ýurtlarda öýüň işine diýenler bardyr. Türkiýede ösen ýurt däl, Türkiýede de ýanky öýüň işini kimler etýär? Türkmenler etýär. Ýok, kemine düşünmediň öý işleri diýenim mektep sapaklary öý berýär, neme? Çağanyň neme? Çağa öý işlerini enesi kömekleşmeli. Bilmediklerine kömekleşmeli. Sebäbi çağa başlanma mektep programasyna başlanma, okuw başlanma her hili predmetlerden sapak geçip başlaýar. Geografiýa, tarih, matematika, dili, tebigat, astronomi, ýene himiýa, fizika känne. Şu ene aňry başy bilimi bolmasa-da şol çağa sorag berýär. Saňa mektepden gelýär. Eje diýip neçeden planeta var diýär. Sen bar git kakyňda sora diýmersiň. Şoňaly diýerler. Ya molim sora diýär, men molimmi diýär. Burada kaka senin akıllı mı ecesinden? Bar kakından sonra diye. Kaka da mirden gidiyor akşam öyle bir fabrikte mebel yasaya diyorlar. Kaka da nereden bilsin onsa okumadık olsa mektepte 9 klas bilim varsa neçten planeta vardı onun. Çünkü niye? Ayarlara bu terbiye vermeli, üns vermeli şu zatlara. Ayal bu bilim almalı, erkek almalı. Yönü çağını yetiştirecek ayal olan son neçten planetan vardı onu bilsin eceleri. Doğru. Yani gelip sorap duruyor. Okudan geliyor soruyor, menden soruyor. Näme var, hayır planette var sana anap ber diye. Sen bilen ok men barlacak diye. Men gıydym aýdýar maňa. Sen de planetalaryň sanyny bilýän mi diye menden soruyor. Böyle bir tutas. Men şoň bizim gyzarma diýaly, men şu datlar bilmeli, dogrudymy? Awa näme tüýdemdirji haýwanlara diýär, haýsylara girýär diýär. Sen kit yadyňy çykarmaly ele. Kitem tüýdemdirji. Bir sygyr bilen geçidäl. Derdim çağın berýän soragyny. Sen kit yadyňdan çykardyň diýär maňa. Bilen birinji klas. Mine çağa mikir soraglar berýär gelip. Sen şoň üçin bilim bermek üçin sen çağdan has ýokary köprek bilmeli. Daja yan yollaşım var adamın var irden gidip iyice gelýän. Şonunam köprek bilmeli. Çağa gelip sana sorag berýär, enesine sorag berýär. Eje neçe tane düşün var diýär türkmen diline mesela. Neçe tane düşün var? 6 tane düşün var. Sen şonu bilmeli. Sen bilmeden çağın soragına net jogap berjek.
Ine, şoň üçin ýa aýal maşgalaryň bilimini azık ösdürmeli. Türkmenistanyň näşe datlary garaşýa men ýanky sonra gören watandaşymy da aýdasym geldi. Bir soru var. Şu soru näme edip soň jemläýeli. Ol ýeçäri bar. Kän uzamasyn. Bolar. Ýa-ni şu charter reislerde diýär-de ziýatka berip ýurda dolananlar diýär, diktatura ömrüni uzadýar ýa-da aýakda galmagyna kömek berýär diýär. Pikiриňizçe o näme diýär bu ýagdaý näme üçin bunuň ýaly diýip bu nemeler ornaşypdyr. Ornaşypdyr ýani ullakan bir aýakda galmagyna kömek edýärmi diýip sorasaňyz, ýa-ni charter reisleri. Yok, o belki bir aýmyrat ýaly 3-4 sany adamyň o jüýsini doldurýandyr. Oraminde bu hasaby soralar ortada da charter. Sonra ýene bir zat var. Charter reisi mugut bolmaly. Ünsüren bolsaňyz bilediň üstüne bahasy ýazýan däldir uçanlar. Ünsüren ýöne pul alýarlar. Charter diýmek ýa-ni mugut adaty reis däl bu, adaty bolmaýan reis. Men düşündireyim näşany. Hawa. Ine bizim vatandaşlarymyz bilýänler charterny sözüň nämedigini. Charterny reis bolanna adatdan daşary ýagdaý bolanna samolyotlar gatnadýar. Ýanky ýurdundan özge ýurtlarda galan vatandaşlar we ýanky hassa bolup galanlar, ýurda girip bilmeýänler, ýani bir Gyssaly ýagdaýda çykarylmaly ýagdaýda. hawa gyssaly ýagdaýda, ana dogry aýtdym. Gyssaly ýagdaýda şol adamlary halas etmek diýmek, charterny diýmek, şol adamy halas etmek diýmek, çykaryp alyp çykmaly diýmek. Şo öz ýurtuna getirmek diýmek. Ol hiç il pullu bolmagy ýagdaý ýok, hak ýok. Sen charter reis bolanna, onu hökümet tarapyndan goýulan reis, samolyot, şonu hökümetiň benzine çennem, ýakjak ýanygyna çennem hökümet töleýär, ýanky avialiniýa. O döwlet diýsek has dogry bar, hökümet. Döwlet diýel hawa, Hökümet pul ýok, o zatly pul bolmaly däl de Türkmenistanda şol ýalakrak. Hawa, şo döwletiň özi gurnaýa, ýanky reisi hepde de bir sapar bolsun, iki sapar bolsun, ýöne şonu gurnaýa. Bu ýagdaýlar adatdan daşary ýanky reisler diýilýär buňa. Buňa charterny diýilýär. Bir adamlary bir hopdan halas etmeli. Meselem şol ýaşap oturan döwletini aýdaly, случайно bir ýanky pandemiýa boldy. Ýa bir şo taýda tornado boldy. Bir ýerler suwally, şo ýaşap oturan ýurtny, sen Türkmenistan watandaşlarynyň ýaşap oturan döwletiniň bagtlaýynça diýerler. Suwally, ýa odaly, tokoýlary. Sen öz halkyny halas etmek üçin charterny reis goýulýar. Şo charterny reisede kimler girip yetişip bilse geçişýär, hiç kim pul alanok, bilet satylanok, şeýdibem şo samolyot uçup gelýär öz ýurduňa. Halas etýän sen halkyny halas etmek diýmek, charterny diýmek. Ol hiç il bilet satylmana hakam ýok. Ýanky ýaly $2000 alyp ýa $3000 alyp adyň baryp ýazdyryp gaýtmaly. Diýmek, konsulstwa diýär. O niranyň çykarylan hokkosy. Men şonu şol aýmyrada sonra beres tutsam sorajak da. Şonu. Nereden tapdyňyz bunu charter reisi näýil bilet satyp bolýar? Ýok bolar ýalda taşerurtdy. Ýok. Ya şonuň üçin bilediň, ýa berýän bilet aldyň diýen baha, ýüzünde bahasy ýok barur ýazan o. Şoňa da köp adam akıllary ýetenok o illeşler charter reisde pul vermeli däldir. Eger siziň adyňyz çykan bolsa, şo taýa sizden pul almana hakkı yoktursa ol mugut gurnalya, charter. Manisi şol. O charterny reisleri näme diýip ad goýupdyrlar ýanky. Türkiýedäki danışmanlyklar müjde diýip goýýardy. Bir näçe gezip gördüm o müjde. Ben hayran galdyp bu indi ýurduňa dolanmagan bir müjde boldy mykany. Ben müjde sözü Türkmence näme bolýar? Türkmençesi nämesini bilemok ýani. Düşünüpli de. Menim bilemok Türkmençesini. Yo bar bolmaly. Orçasyny aýt, ýa inglizçesini aýt. Belki bilersiz. O sözler kän ulanmaýar-da, o söz bir dini bir näme ýalakrak bir ýerlerde ulanýar.
yankı çartın reiste yankı bir urş dören ýagdaýynda urş turan ýagdaýynda Bir ýurt öz watandaşlaryny çıkarmak ha mejburiýetinde. Onuň puly barmy, ýokmy? O zatlara eser edilen o. O müjde boşluk diye. O näme üçin şu boşluk, çartyn o reisdi boşluk diýsem bolýar bu aslında. ne Ukraina bilen Russiýadyň arasynda uruş edip durda näme üçin şu çartyn reisleri Ukrainada organizowat etmediler? Ya da granitsada Polşaň granitsasyna aeroport kene Polşaň içine. Çıkan ödünün vatandaşlarını şu taýyp çıkanları alsın gaýtsın çartyn reisini. Şu taýyp gerek çartyn reis. Bu Ya da hassa ýagdaýy agyr hassa öljek bolup ýetir. Ana şolara çartyn reis gysgaly ýagdaýda öz watandaşlaryny halak etmek diýmek çartyn reis. O bile satylmaýar. Niýeti görülende kim çıkardı o hokkany? Ya şu Aymrat ýallar, Murat ýallar konsulstwada oturan ökdüm ýallar şolaryň tapan neme hokkosymy ya? Ya pasorsta konsulstwan tapan hokkosymy? 5 manat pul gadanmaly harpdan. Onu o taýyny konsulstwany konsulluk adyny aýyrmaly. Konsulluk ady gelişine o taý hapalaýarlar olady. O taý pul gadanylýan neme diýip at goýmaly. Patpolny girdeji girilýän idara diýmeli. şoň ýaly o ýankı boşluk diýilen ýaly ýöne müjde sözü nemerek bolmaly ol. Yani size garşylyksyz kömek edýän ine men güýçlü bir nemäniň o size kömek etme ýalyk bir zat da. Aslında o size kömek etmek mejburiýetinde däl, ýöne kömek etdi. Kömek etmäne karar verdim diye ona ine müjde diýip bermeli bolýar da şonu. Padşah mysal üçin. O halkyna o bu gezek nemäne salgytlar az aljak diýdi bu ýyl. Orta sırlarda pikir edin. Azrak su az oldu diýelim. Sular az geldi soň ýankı ekin tikin ýene näme şolar az hasyl boldy. Ondan soňra o padşah da buyruk çykarýar, ferman çykarýar. O bu ýyl salgytlary o ýarysyna çelle azaldy diye ine bunu müjde edip berip bolýar da. Şonuň ýaly bir neme. Boşluk demesine o Türkmençede şonu ulansoň has dogrusu. Onda öyle çare şu taýda jemläp bereli. Ya bolar. Aha. Kan uzynan bolmasyn. Doğru. O ýyldaşlar sag bolun onda. Öyle çare de sag bolun. Ya sağ ol kemine. Vatandaşlar sağ olun.